Hormatly watandaşlar, şu gün 2023-nji ýylyň 30-njy maýy hepdeniň çarşamby güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň demokratik opozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly watandaşlar, men häzir gysgaçyk maglumatlar beren Farhat Meymankuliýew ýa-da halkyň içinde tanalýan Farhat Durdiýew barada maglumatlar. Ine adwokatlar bilen şu gün görüşdik bir näçe gedek we Farhadyň toporunyň ogranlary bilen görüşdik bir näçe gedek şu gün. Her wagt giýje günni biz ýanky işde şolar bilen we işler gowy gidip dur. Nesip bolsa ýakyn geljekde biz täzirlikleri eşitdirdi. Hemme edilýän proseduralary men düşündüresim gelen o. Sebäbi köp maglumatlary bize ruhsat beren oklar aýtmana ýöne gowy iş gidip dur. Netijeler gazanlar. Biz gatu mide diýäs we hiç şeýle şüphe ýok, netije gazanmaz ýaly. Hemme zat uğruna bar ýa. Şoň üçin az sabrly bolun, nesip bolsa gowy habarlar bolar, ýakyn geljekde sebäbi işler uğurly bar ýa. Indi hormatly watandaşlar, ýene bir gerek aýtjak bolýan Farhat Durdiýew saklaryny aktivistler, bizim halkymyz, hemmeler, pravozащитниктер, hemmeler diňe bir maksat goýmaly özüne. Nähili Farhat Durdiýew ýagly Farhat Meymankuliýew men kömek etdiler. Näme men elimden başarýan. Ine mysal üçin men ýene bir gerek käbir zatlar düşündireň. Mysal üçin. Ine halk bolup näme bolýar? Konsul öňüne bak bolýar, polisiýa bak bolýar, ýa-da üýşi protest et bolýar, ýa-da video ýap bolýar. Ýanky öz video challenge-ni ýap bolýar. Bir surata ýanky videony goýuňda sözüňiz bilen aýdyň. Farhat Meymankuliýew azatlyk. Bizim türkmen gahrymanymyz Farhat Meymankuliýew bir kanun ýagdaýda sakladylar. Biz şoňa garşy Türkmenistanyň prezidenti derre goýber şol Farhat Meymankuliýew. Biz siziň şonu saklaýanyňyz üçin garşy Farhat Meymankuliýew siziň dereňizde bizim halkyň arkasyny gorady, bir topar biýdüňçilik açdy diýip aýtsaňyz, ine bu halkyň sesi. O men halk diýip ol Farhadyň topuruny jaň edip maňa maglumatlar berdi. Ol gelişiksiz. Näme diýseňiz-de. Sebäbi men size aýdýan adwokatlaryň we sülçüleriň öz sekretleri bar. Alyp barýan iş strategiýasy urulýar şoň üstünde. Siz hem onu biljek bolup, ondan ýaratjak bolýaňyz. Siz ona kömeklerle päsir berýäňiz. Şoň üçin gaýrat edin. Kömek bolsa, ine men size liňe çekip görkezýän. Ine sag tarapda kömek näýil bolmaly? Birinji, video ýap challenge. İkinci, kommentariýa ýaz, şu videony paýlaş. Türkmenistanyň içine hem ýere paýlaş, dünýä dargasyn. Like goý. Üçüncü, egerde video challenge et bilmeseň, konsultuň öňüne bar. Talap et. Farhat Meymankuliýew azatlyga çağır. Ona medilmeseň, ýoldaşlaryň bilen üýüşüp video ýap. Ýüzden Türkmenistanyň prezidentine. Siz bizim haklarymyzyň, konstitusiýon haklarymyzyň konstitusiýon garanti, kepili. Siz näme diýäňiz? Bizi halkymyzy gorayan adamy tutup basýaňyz. Size tögüripdir. Dogry edilipdir. Hiç zat etmeseňiz, diňe öz tohumyňyza gorasaňyz, elbette Türkmen gorawlar çykar Türkmen halkynyň içinden. Elbette közden çykyşýaly. Aýdyň şo zatlary. Ýa-da ýöneki video ýapyň. Türkmenistan prezidentinden soran. Şonu. Ertir ýylanar diýip gorkýan bolsaňyz, aýaňyzy egip soran şo Türkmenistan prezidentinden. Ağlap sonra, gülüp sonra, oýnap sonra, tapaw ýok. Golluk berin. Ine şo golluk. Mass media golluk häzir gaty wajyp. Men öňden aýtyp gelip otyryn. Siz golluk etmeýän, gaýtyp ol şonu gorayan oglanyny jaň edip nerwsini oýnaýar. Murad aga dogry aýtdymy? Çynmyş zatlar. Biz resmi taýdan gurulan hereket DVT hereketi. Bizi suwda berip bolýar, bizi ýanky biz jogapkärçiligi çekip bilýär adamlary. Resmi taýdan işleýär. Biz diýen adamlara jogap berýär. Şu güne çeldi eden zatlarına jogap berip gelýär. Biz size adwokatlar bilen gürleşip şu jogapkärçiligi öz üstümize alyp size düşündirip otyrys.
aýdylýan zatlar aýdyp otyr, aýdylmaýan zatlar aýdylmanda. Inanın, biz kesin aýtmaz. Düşünmeli şu zatlara. Ýöne käbirleri blogerler, bir aktivistler durmuşuna çel hemme zat efire berip ýanky zapyslar goýýarlar da bir bilen gülüşde zapys edip goýýarlar. O masharçylyk goýmaly biz. Oraya edýän bolsaňyz, maşgalan intim zatlaryny goýun, çağlaryň ýa suratlaryny goýun, maşgalan suratlaryny goýun. Goýun hemme zady. Eden doga. Onu näçe bir ýa-da gülüşende onu zapys edip, bolýa zapys edipsiň özüň üçin, ýatlamak üçin. Ýöne näçe ikinji prestuplenýe edýän, onu ýanky efire goýup aýdýan, ine men sizden hiç zat gözlemok. Buraya etmeň hiç wagt. O gizlemek däl, iki ýerlik jenaýat iş sizi ýanky çekilýärler, ýa administrativ ýa-da ştrafla çekilýärler. Biz öwrenmeli şol hatda. Biz jogapkärçilik öwrenmeli. Şoň üçin haýyşdy, sabırly bolun. Aýtmaly zatlar aýdýar, edilmeli işler gaty gowy bar ýa, edilip dur. Inanın. Şu batışlar gerekmi? Batışlar bar. Hereketler gerekmi? Adwokatyň hereketleri bar. Hatlar gerekmi? Hemme adam bar ýerine. Şundan meter et bolan. Inanın. Biz kime garşy görüşet? Milliarder, peýälinin adan, idiot gylygyna eýe bolan, kellesi giden düýünden milliardera garşy görüşet. Türkmenistan bas bolan bir tohum. Ine şoň üçin açyk akylly görüşmeli bolan. Biziň onça pulumuz ýok. Biziň onça ýanky wezipemiz ýok. Biziň onça peçadymyz ýok, oň peçady ýaly. Ol bir zat edenne, Farhat tutanna, basanna Türkmenistan halkynyň adyna edýär ol. Men prezidentlik eden owa. Men Türkmenistanyň halky saýlady, ine men şoň adynyň edýän diýip. Gurbanyň ady ýokdur. Öz tohumyň milli lideri. Öz oğlunun serdary prigorit edýär, ýene bir gezek şonu ulanýar. Düşünmeler şol zatlary. Haýyş, ine şol zatlary düşünüp hereket edin. Ine men size gysgaça aýtdym, işler gidip dur ýakyn wagtda. Ulu täzelikler bol görürsiňiz. Wagt hemme zat görkezler, ýalyňyzy çykarmaň. Ine men ýene bir temany aýtjak goýan şu tema geçmekam ýene bir gollaw zatlary nämet bolýar. Birinji, şu videoň aşagyna Bahtiýaryň telefonu ber. Bolar. Maddi kömek etjekmi? Jaň et. Eger golajakmy? Jaň edip golla şonu. Men maddi kömek edilemok, ýöne men taň arkasyna diýen Farhat çykaryň oglanlar durmaň ruhdan gaçmaň. Olam bir gollaw. Şol ýanky işleýän oglanlara bir umid berýän, nadejda berýän, ruhny aldyrýar. Üçüncü, komment ýazýan. Dördüncü, like goýýan. Beşinci, videolar paýlaşýan. Türkmenistanyň içinde hemme ýerde. Niýede şu dünýäde paýlapdysaň paýlaýan. Beşinci, öz efirini açýan ýa TikTok'ta gelip düşündirýän oglanlar. Ýanky sabırly bolalym, hemme zat açylýar. Kim ağlayan bolsa ağlady, ağlaýanyň açylýar, hemme zat açylýar. Sabırly bolalym. Bir ofitsialna gurumy işläp dur, DVT. Şo gurumy ýürüýte mass mediada işläp dur. Ýürüýte ofitsialna resmi taýdan bir tane halkara adwokat we bir tane ýönük adwokat, içki adwokat işläp dur. Ondaşyndan Farhadyň topor giýjegini işläp dur. Şonu düşündirin hemme ýerde. Gaýdyp gurumlar bolmasyn. Aşgabada getirdiler, onu getirdilermi? Suratyny ber bize. Getirdilermi? Bize bir dokument. Biz inanjak. Getirin birda. Ol etdi, bul etdi. Ola ýa urup çapym etdiler. Beýlikse ýa öldü, beýlikse ýa neme edip maňa bir jaňa diýe ine akitdiler, eýtdiler. Mümkin dogrudur. Ýöne resmi taýdan biz hereket edýär, resmi taýdan ynanýar. Erteki gün anlykçy bolmady ýaly. Garaşyň rahatçyk, hemme zatyň üstü açylýar häzir. O beýle bolup bilen ok. Ýam 12-nji gün. Hemme zat açylýar. Ýakyn wagtda. Ine şu meselede şeýle. Indi men täze temany gurulşak bolýan siziň bilen watandaşlar. Ine DVT halk hereketinim. Düýüp alyp barýan iş näme? Näme biz hereket açdyk, näme biz işlerimizi alyp barýar? Näme biz halk bilen işleýär? Egerde biziň maksadymyz ýurdu basalmak bolsa biz halk bilen hiç wagt işlemerdik. Egerde biziň maksadymyz prezident bolmak bolýan bolsa biz başgaça işlerdik. Biziň ulum maksadymyz. Biziň maksadymyz
Türkmenistan'ın esasy devleti halk hareketinin maslahaty ýa-ni maksady Türkmenistan'ı, Türkmen ilimini cemiyeti döretmek. Azat adamları döretmek. Azat pikirli adamları, jogapkärçilikli, azat pikirli adamları döretmek. Ine esasy maksat şondadyr. Vatandaşlar, maňa her wagt jan gelýär. Maňa her wagt jan gelýär, ine şu ýaly efir edemde bagşlansyňyz. Ine şonuň üçin men şu tema boýunça size gurulşyk bolýan sizin bilen serdim. Biz cemiyeti döretjek bolýar. Cemiyet näme gerek Türkmen halkyna? Türkmen halkynyň özü bolsa bolmaýarmy? Türkmen halky özü bir minut. Men şuna jogap bereyim. Bagşlan maňa jaňlar köp gelýär, şonuň üçin men jogap bermelikkä wagt. Näme biz cemiyeti nime diýär? Dürüdüzmeli. Näme Türkmen halky cemiyet dürütmen nimet bolýarmy? Bir minut. Je suis en direct, je vous rappelle. Excusez-moi. Näme biz şonu diýär? Sebebi biz diktatorlyga gaýdyk giresimde gelen. Biz beýle halklar ýaly azat bolasymyz gelýär. Bizim halkymyz dünýäde öňe giden halklar ýaly biz şu halk bizim halkymyz şol ýaly bolar ýaly bizim ýa-ni arzumyz bar. Ine şoň üçin biz cemiyet galdyrjak bolýar. Näme cemiyet galdyrjak bolýar? Sebebi inanyň biz hemme zat hökümetiň eline berdik. Yani hökümet bizim üçin hemme zat çözýär. Ýöne biz unuttuk hökümet näme? Hökümet biz. Biz gaty inanyp, yani sada bolan soň, hakyky türkmen bolan soň inanyp hemme zat olaryň eline berdik. Olar näme etdi? Olar ýa-ni hökümet basyp aldy. Berdimuhammedow. Birinji Niýazow ogurlady hemme zady. Ondan Niýazowdan soň onu öldürip basyp aldy hemme zady. Inni oğlunu goýýar, ahtygyny taýýar edýär, gitdi bular monarxiýa. Şondan Arap döwletleri, Arap ýurtlaryna ýakynlaşýar. Şolardan öwrenip, şolardan ýa-ni awtoritet aljak bolup, ay menem sizi ýaly paça, ine mejlis, türkmen halky, bize inni demokrat döwlet gerekkä, bize paçalyk gerek, menem paça saýladylar diýip, ine şol arasyny şu tarapa gidýär. Onu monarxiýa diýilýär. Biz ine şu zatlar saklajak bolup, cemiyet döretjek bolýar. Cemiyet dörelimizde her yerde bir adam Türkmenistan azat ve adalet yurt bolmak için görüşür. Hükümet biz saýlýar, diýmek biz hapa adamları, erwed adamları, ýagny korrupsiýa diýen adama saýlamar. Diýmek biz özüne jogap berýän, jogapkärçilik alýan, halk üçin hyzmat edýän adama saýlar. Eger cemiyet gowy bolsa. Biz ýa-ni gowy adamlary saýlap, ondan ol adamlar cemiyeti düzeltmeli diýip pikir etsek ýalňyş şart. Men şonu Ukrainada gördüm de Groysman bilen gidişemde şoňa suwd etdim. Mümkin ýa. Ine Ukraina şondan ýa-ni bir nokatda baskylanyp öňe ýörek bilen ok. Oňdaşyna Rossiýada onu ýüreden ok. Demokratiýa uğruna. Her zaman näme bolýar? Ünsörüm. Soňky 100 ýylda näme boldy? Türkmenistanyň cemiyetini ýuwaş-ýuwaşdan ýok etdiler. Soňky 32 ýyla düýünden ýok etdi. İkisar diktator. Bunu näme diýär? Bunu Türkmen halky diňe hünärment bolmaly, işçi bolmaly, ýa-ni ýa-da inžener, teknik spesialist, olum siýasata goşulmaly, başga soraw bermeli. Diňe hünärment bolmaly. Sebäbi biz benzokolonka döretdik Türkmenistany, men şoňa jogap bereyim. Bagşlaň, men açyk efirde men size haýyş edipdim, maňa jaň etmeň açyk efirde diýip. Ine ýörite döre diýerler, şuraya hünärment adamlary Türkmenistanyň benzokolonka ýasap, şoları ulanyp diňe pul gazanmak üçin. Bizim baýlyklarymyzy ogurlamak üçin. Sebäbi rejim diýen şu awtoritar rejim, diktatorlar, Gurbanly Serdar Berdimuhammedow we olaryň tokumy näme isleýär? Bular Türkmenistanyň diňe iş ýasamak we hünärment ýasamak. Şular ýa-ni diktatorlar biz hiç wagt siýasata goşulmaly ýaly, cemiyete goşulmaly ýaly, haklarymyzy talap etmeli ýaly, hökümet işgärlerini Hudaýa serden ýaly etdirýärler.
Diýmek, şular siyasata hususlaşdyrdylar. Diňe şular kesitdiýär, kim siyasata goşulmaly we haýsy meçherde. Diňe şular saýlýar, ine meclise şular bolmaly, ine bul hekim bolmaly, ine bul biziň men oglum ya ahtym prezident bolany şular ýa-ki klon danışgary bolmaly. Ay adamlar ağlar ýaly sen falşiwy ýa-ki danışgar. Ine şular kesitdiýär. Başga adam kesitdiýär. Diýmek, biziň hakymyz ýok siyasat bilen meşgullanmana. Konstitusiýada dol hakymyz bar. Partiýa açmak, jemgyýet edarlygy açmak, ýygnaklar geçirmek, öz-özümizi aramyzda üýüşüp, isleýän temamyzda gürleşmek biziň konstitusiýon haklarymyz. Şonu üstümize polisler sürüp, emhemen sürüp bizi nime diýer? Olaram geroy. İkizan diktator gollap, ýagny Türkmenistany watany gorýan diýen bir idiotlar. Düşünmeýän şoňa öýdem öňe ofitser diýer. Olar näme? Kasam aýdanna. Diktatorlar biz wepal diýip kasam aýtdylar ya Türkmenistan watana we halka. Eger Türkmenistan watana we halkaýdan bolsa, o ýerde Berdimuhammedow ady bolmaly. Prezident bolsaň sen beýlek bolay. Sen halkyň bir damjaty, sen halkymda. Sen halka görüşende şu adamlar ulanmaly. Näme? MHM ofisierleri düşünýärmi şoňa? Ya polis ofisierleri düşünýärmi? Düşünýär. At maskalary bar häzir. Argyçyny oturuşyk bolanda bular şeýle urlýar. Ay biz watany gorýat, ýaşulymyz malades. Ýaşulymyz gutorun dünýäde diktator. Muny hemme halkara gurumlar bar bolsa dünýäde tasdiklady. Biz efirlerde görkezdik. İkinci, siz zulümü gollayan bolsaňyz, sizem zulümüň bir bölegi, siz ugalovny nakazumy iş edýäňiz. Cinayet iş edýäňiz. Sizi çekerler, at maskaňyz işlemez. Seňden ýürgen prosesde. Mass mediýany alyp baranan asyrly, ýöne jemgyýet işini alyp baranan asyrly. Hemmesi. Sebäp şu rejimi saklap geldiler. Ol Gözel Şaguliýewa, Cemal Saparow, olar jinayetçiler. Cinayeti gizlemek üçin, ýa-ni onu öwüp zat edip ýakynlaşdyrýar. Ýa-ni şol gurbanly diýenden şol gorar ýaly. Şoň üçin şu zatlary biz ýerli-ýere goýup reperler dogry goýmaly. Şular zulüm, şularyň halk, şu halkam edýän ine şular. MHM, polis, ödem ofisierler. Aşağıda däl. Aşağılar ýokurkyň başlaryny etmeli bolýarlar. Ine aşağıda türmelerde işleyen nadiratorlar, türmede işleyen nimeler ve aşağıda bizim aktivistlerimiz uruyan, halkımızı uruyan adımlar edýän. Sizi halk özü nakazat eder. Biz size ýa-ni jenayet çekmem ýetişmez. Görürsüňiz. Siz şonu eltde oturýarsyňyz. Halkyň gaharyny köprek getirmiş, şonu barýaňyz siz. Biz oňsoň men aýtdym ha, grazdan uruşmalar 3-4 gün hawos bolar, gırarlar, köpütni, tohum bilen. Soň şu hawozy biz öýdürt ýa-ni regulowka etip başlar. Regulirum hawosa getirir. Ondan wagtdan hökümet edip bir ýa-ni Türkmenistany dol bir urda akıdyp biler. Eger de siz şunu dol dakansa edýän bolsaňyz. Inanyň. Rediýanyň bir tebigatda ne görnüşi bardyr fizikada. Çekden çekler ýöne ýa üzülünü sen irini ýa uly taýak degen ýaly uly ýa-ni agyrlyk diýer. Indi şoň üçin gaýtyp gelelim ýene jemgyýete. Gurbanoğlu bilen Serdar awtoritarny rejimi saklap gelýän adamlar we şoňa hyzmat edýän adamlar siýasaty, mass mediýany, mass media diýende şul maglumat beriş seýişlerini hususlaşdyrdylar Türkmenistanyň territoriýasynda. Bular ondan naşary metbuat dol hususlaşdyrdylar. Metbuatda mass mediýada diňe bir zat aýtyp bolýar, şular öwsün. Şular öwüp, ýa-ni şu arkadagy şöhrat gahrman arkadagy Alawali, Krokodili, Alawali, Krokodili, arkadagy Serdar şuraya diýsen, ine bular sana howa diýer. Yani şoň üçin şu zatlar anyk alın. Diktatorlar şonu isleýär. Siyasata goşanok, jemgyýet işine goşanok, gadagan jemgyýet işgärlerini öýler saýlar, sen bol diýip
karar çıkarýar. Jemgyýet halk taýýar. Häkimler halk taýlamaly. 90-njy ýylyň konstitusiýasyna terden oraya zat ýok. Halk taýlýardy. Ýok, şular öwelleri, ýa-ni etraf häkimetçiler taýlýar karar bilen. Han taýlawylar. Bizde saýlaw ýok. Bizde nazначение bar. Bir adam döwleti basyp alsa, ine şol nazначение diýär. Hormatly watandaşlar, ine men näme size düşündirýän gaty wajyp mesele, biz jemgyýeti döretmeli. Biz siyasata goşulmaly. Siyasata goşulmamyz diýänimiz hökman biz derrüw oppositsioner bolmaly. Sen siyasata goşulanda sen siyasi ekspert bolup bilýän. Sen siyasi analitik bolup bilýän. Sen siyasatda bir düşünjeli adam bolup bilýän. Sen siyasat partiýasyny alyp, mysal üçin demokratiýa däl, men başga da görüşjek diýen. Sen siyasat açyp, men ine mysal üçin monarhiýa görüşjek diýen. Siyasat ýollar dürli. Ine şoňa sen mümkinçiligiň, konstitusiýon mümkinçiligiň bar, sen şoňa girip bilýän. Ine şo siyasat diýär. Siyasat bolan hökman oppositsioner bolmaly. Anyň Sapar Muradowy, Maksat Bayramçy. Olum siyasatçy. Ýöne demokratiýa isler o. O Putiniň ýolunu isler. Diktaturany isler. Olum siyasatçy. Diktaturany islese siyasatçy. Ýöne biziň alyp barýan siyasatymyz demokratiýa, azatlyk, konstitusiýon haklary berja etmeklik, ol şunkünne şolar bozýan adama garşy bolýar, gynansak da. Şondan biz oppositsioner bolup galýar. Biz bolosumuz gelenok. Egerde Gurbanuly Serdar Berdimuhammed konstitusiýa hormat goýan bolsa, şoň kepil bolanmasa, onu biz olaň ýakyn dostlar bolmalyk. Bile çay içip, gürleşip, Türkmenistan näme ötürmeli? Biz maslahat berýär, olar hä dogry diýýär. Şeyderlip biz öňe gitmelidik. Olar onu isleýän nokta. Olar şu Türkmenistan döwletiniň topragyny hemmeden ogurlap, pullaryna ogurlap doýdular. Monarhiýa ýa-ni paçalyk etjek bolýarlar. Bizim siyasatlarımız çakmış ýaşýardy. Ine şoň üçin biz oppositsioner bolýar, gynansak da. Şoň üçin Farhat gıygyryp ýatyr. Arsy dil bilen aýtdy, düşünmediler. Öz içiniň hökümetiň dili bilen söýüp başladylar, muňa jenaýat çekýärler. Näme prezident ýygyna geçende ijetini bajatyna goýmagy söýgenne, muňa hiç mislat diýme. Näme oň bir gany gökmi? Ya gözü gökmi? Ya ol Allah tarapyndan ýürüýse bize söýmek üçin goýdylmy? Elbetde ýok. Emheme polisiýa gorkok haramzadalar. Daşary köçe çyk bilen ok. Halkyndan gorkup daşyny ablawa ýa-ni daşyny ýapýa hemme ýerini. Ýüre bilen ok. Halkyndan gorkup halkyň milli lideri näme eken bolýan? Gurbanuly. Ýüzüň özüňe mä ütkäpdir. Seriler ýaldan. Käwak newzimde magýat ama. Bolmajak ýanky agyr haltany götürüp ýörsiň. Inni tanalyjy günleriň galdy. Inni bir aklyň aýlana aýmala. Adam diýäli bolsa da ýürenine ýanky akly gelýär käwak. Siziň käm gelmeli de bular ýa maskarçylyga Türkmenistan salyp özüňizden maskara ola düşmekdi. Ýöne biziň halkymyzy bular maskarçylyga salyp siz inni goýmaly şol zatlar. Taryha girdiňiz, siz ýup bolmaýar. Ýanyňyzda durup siz öwsem ýup bolmaýar. Siz politiski trup, ne fiziki trup bolup durýarsyňyz. Özüňize milli lider diýen. Utunan bolğan. Şon diýenlere utunan. Gatow düşünýär. Diýende de söýünip diýerler size. Şona bilibem diňleýäňiz, gülen bolýaňyz. Ben bir samtyklarym bir nemesi. Men samtyk diýsem, samtyklarym gatow bolýar. Biz şoňa diňlemeli. Bolýa, ol bir men öz husus pikirim. Indi gelin dowam edelim. Näme bize jemgyýet gerek? Biz jemgyýet döredilmezde jemgyýet näme diýdi? Jemgyýet diýdi bir halk şonuň üçin öňe ösengiden ýanky hünärmentler, azat hünärmentler, rejim üçin dogulup rejim üçin işleýänler däl. Parhorlyk edip, halkdan pul alyp, ýa o ýerden bu ýerden pul ogurlaýanlar däl. Azat hünärmentler. Şonuň işleýän ýanky hünär boýunça pul tölenýän. $10,000 işleýän aýna $10,000 tölemeli şoň hökümet. Näme Amerikada hünärmetler $10,000, $15,000, $20,000 töleýär neft gaz işleýänlerde. Bizimkiler $1,5 milyon.
Näçe? Ya näme Türkmenistan Nevit gazy Miraboy Bakadan satylanokmy? Satylýar. Ýöne tapawudy oglanýar-da. Şoň üçin hünärmet bolsa azat bolmaly. Ol gowaýlyk almaly, azat pikirli bolmaly, ol täze tehnologiýalar oýulmaly. Ýöne Ýewropadan tehnologiýa ograp oturmaly. Şonu bir zat berse bolýar. Ýok, bizinem türkmenlerimiz köpüsi Ýewropadan kem däller. Ýol bermeli. Sosialny apros edýän ekspertler, ýagny halkyň ýagdaýyny öwrenip, ony ýa-ni metbuatda maglumatlar berýänler. Sosialny ekspertler, sosialny apros edýän gurumlar, halkyň jemgyýetini öwrenip, halka maglumatlar, statistik berýän azat gurumlar. Jemgyýet gurumlar, halk hereketleri, ýaşaň hereketleri, ýaşaň bir topar hereketleri bolmaly. Sport hereketleri, ýa-ni kultur hereketleri, ýaşaň hereketleri, aýal ýaş gyýlaryň hereketleri, oglan ýaş oglanyň hereketleri, ýa-ni aýal gyýlar hereketleri. Ýa-ni nemeler barmy? Neftýanikler. Neftýanikleriň jemgyýet hereketi. Şol gorýan neftýanikleriň ýa-ni haklaryny gorýan, mejlise girip mejlise saýlanýan, şol gorýan profsoýuzlar bolmaly. Olar bar, kagyda, ýöne olar azat däl. Olar diktatora bagly, bütün dünýäni allamak üçin, fiksiýa üçin. Falşiw diýsen bolýar. Adamlar bar-da, olar bellenen zatlaryny etmän, diňe diktator bir zat diýse, ýygdanyň baryny aňary. Prezident barýar, bu üç bulgak gidýär. Näme barýar, näme diýjek? Bular ulanjakmy el çarptyryp? Ya buların gollaryny alyp ulanjakmy? Ya şonuň adyny gürläp karar şöýde şonuň adynyň karar aljakmy? O zatlardan görülen habarlar ýok. Habar bolmany istegem ýok şol. Diýmek jemgyýet gurmam däl. Fiksiýa. Ol ýa-ni gurmany ýörese arkadyna ýa-ni kuşuny, aýagyny uwşajak bolýanlar, jemgyýet edarlar, partiýalar, MHM'ler, polisler, ýa-ni bir topar sürü. Başgaça aýtdy bunu. Sadaka abiazınlar, meclis abiazınlar, Hudaý tapmasyn. Ine şu zatlar bolmady ýaly, ýöne hakyky jemgyýet bolar ýaly. Onuň içinde arasy adamlar, halkyň behbini gorýan, mysal üçin aýal gyýlaryň jemgyýeti, aýal gyýlaryň haklaryny gorýan, ýaş gyýlaryň jemgyýeti, ýaş gyýlaryň haklaryny gorýan, ýa-ni ýaş maşgallaryň hereketi, o şu ýaş maşgallaryň haklaryny gorýan, ýaşaň hereketini gorýan, her hil gurumlar bolmaly. Näçe köp bolsa şonça gowy. Yani şoň üçin her wagt aýdýan. Opozisiýada diňe DBT bolmaly. Näçe köp gurumy bolsa gowy. Ýöne gurumlar gurumaçylykda işlemeli. Ansady işler bir gurumany ýöretmek, ýa-ni struktura kurmak, resmi taýdan jogap bermek ansady işler. Şoň üçin öňünden siz bir görün şonu oňurlaýan. Oňurmasaňyz oňurýanlar bilen işleň bilen. Wagtynça öwrenýän çağda. Umuman ol jemgyýet, indi siýasy partiýalar bolanda ol başga zat. Siýasy partiýalar we siýasatçylar her wagt hökümeti ýa-ni saýlawda utup hökümeti ýollaşdyrmak üçin görüşýärler. Mysal üçin pravozащитниклер hökümetiň ýa-ni saýlawda hökümet saýlawyna hökümette saýlanan ýaly utup onun üçin görüşenoklar. Olar haklar gorulsa, ýa-ni şoň haklaryny gorýarlar. Diňe siýasatçylar görüşýändir. Hökümetiň ýolbaşygyna gelmek üçin we öýleriniň ideýa programmalaryny amala aşyryp halkyň önüne jogap bermek üçin. Başaly görüşýänler we jemgyýet edarlar. Jemgyýet gurumlar. Ine şu ýaly pravozащитный, hususy jemgyýet pravozащитный edarlar, adam haklaryny gorýan. Ýöne jemgyýet edarlar, halk hereketler, partiýalar hemme zat bolanda bir diktatora ýol bermeliler. O Cemal Saparov bilen Gözel Şaguliýewany derrew jenazada çekerler. Ýol bermeliler. Ine şu döwrden ýagdaýymyzda biziň gaýdyp geljegimizi, çağlarymyzyň geljegini, akdyklarymyzyň, çoğulklarynyň geljegini diktatorlyk ýol ýapyk. Şoň üçin şoňkuny oglanlar oýunup başlady. Ýaş gyýlar oglany oýunup başlady, gürläp başladylar. Inanyň
Türkmenistan her adaletlik yok. Yani şu cemiyet näme dördülýär? Türkmenistan'na, Türkmen halkynyň içinde adalatly gorar ýaly. Giýje uny. Konstitusiýada haklary, adamyň haklaryny gorar ýaly. Ünferim, şundan 1000 ýyl, 2000 ýyl, 3000 ýyl mundan Türkmen halky edilme görüşýärdi. Söwüşleri diýýärdi. Olar adalatly üçin diýýärdi. Ya topragyny goramak, ya da halkyny goramak, ya da maşgalatyny goramak. Şonuň ýa-ni haklary bozulsa, adalatly bozulsa turup gidýärler. Ve gidenle şu ýaly söwüşlerde gahrmança ürünni şonuň arzu bulardy gahrmança ölmek. Ananyň? Onuň soň sebäbi onuň ady şu tohumyň adyna geçip şu tohum ýatlaryna plan gahrmanyň ni tohum däm sen tüweleme siz berkdiňiz diýip şu tohuma hormat goýulýar. Şuňkuny bizim söwüşde bizim ýaragymyz indi gylyç däl. Sebäbi hemme zat kanunlaşdyryldy. Bizim ýaragymyz metbuat, mass media, jemgyýetiň jemgyýetiň içindäki instrumentler. Siyasat pozisiýamy, sosial ekspertiň pozisiýasy, siyasatçy ekspertiň pozisiýasy, halkymyzyň pikri, halkymyzyň pikirleri, ine şu instrumentler bolýar. Ine şunu unup bizim öz pikirimizi adalatly aýdyp, adalatly gorap, ine bizim söwüşimiz. Şu ýerde biz gahrman bolup bilýär. Biz bolsa şunu giýrem zok. Näçip Iksan Pors melise, Iksan Pors emhemeşlik hiç da düşünmeýän gurbanyň gullary, gurbany bize garşy tarpýady hökmüne ulanýan adamlar diňläp, şolaryň näme diýen zatlaryny diňläp gorkup otyrýar. Diýmek, biz ata-babalyň ýolundan çykdyk. Şuňkuny gylja alyp öldürmeler. Sözüň bilen ýerine goýup bolýar. Pikirini aýdyp adalaty gorap, pikir aýdyp öwrenmeli. Adat media gerek bize. Olan bir jemgyýetiň esasy, ýa-ni instrumenti. Bölegi. Bizde ýok şu zatlar. Adat media, adat metbuat, adat siýasatçylar, adat jemgyýetler, adat pikirler, adat hünärmendler, adat okuwçylar, studentler ýok bizde. Adat adamlar ýok. Adat hereketler ýok. Şu adatlyk bilen bagly hiç zat ýok. Bizinki gül ýaly, wagt gulçulukda goýun ýatakda otursaň ýa sygyr ýatakda bolsaň, senem gül ýaly soýulunçam. Üstüňe ýag elip seni soýmaly bolsa, senki elbetde. Üstüňe ýag elip gyýdyň zorlasalar, senki elbetde. Goňşyňa barsaň, menki gül ýaly. Sen gyýdyň zorlasalar, köçe çykmaly eken ýerler. Hem köçe çykmasaň, şu köçe çyksaň zorlasalar, ertir öňe elip zorlanlar. Ünferim, soňky 2 ýarymda görüşüp ýygyndar ýerine oýdyk. Indi köçede zorlanoklar, zorlap öldürüp kanaldyganoklar, indi halkdan gorkup başladylar. Halk bular gözläp başlady. Halk şular tutan ýerine ýyrtjak bolýar. Diýmek biz şolara protivavес döretdik. Onuň söz bilen döredildi. Ýara bilen näme? Şu ýaly siziň jemgyýete goşulmaňyz, siziň jemgyýet bilimleri alyp üsmeňiz gaty wajyp. Türkmeniň geljegine, Türkmenistanyň geljegine we siziň aktyk çoğuluklugyň geljegine. Men çağam üçin işleýän ýaly. Çağı üçin işleýän sen diňe şoň naharyny berýär. Okuw girmek mümkinçiligini ziyatga berip, ýene sen sistemany, diktator sistemany üstürýär. Başga zat eden o. Men siziň ünsüňizi başga zat çekjek bolýan. Gazanyň naharyny beriň çağam. Ýöne on jemgyýet bilimlerinden beriň. Birinji özüňiz öwrenin, onsoň halka beriň. Dogan arnaşyňyza. Kim birini alsaň, hökman diýmedim diýende 100-200 san garnaşy bardyr. Diýmedim diýende bir 30-40 sany gün garnaşy bardyr. Gyýdy çagaty ýegeni, gaýyn tarapy. Hatça bu şolar bilen biz jemgyýet bilimleri berip gurup bilsek, her kim öz ýerine. Bunu gaçky diýär bizden, ananyň. Agzyr bolup galmak gerek gel. Sen agzyr bilen maşgalaň bilen bol. Şu gaçky diýär. Şu gaçkylyk bilen biziň zat bilmedimiz. Biz maşgalamyzda da agzy birde onam ýykdylar.
Bular keypin eden o 45% daşında bolsun diýip. Sen hemmeti içine girse birinjidana iş yok, dolundurmak kıyın, onça bularda polis yok, onça bularda MHM yok, onça yallakçı yok. Bunun yani tupikde şular daşını saklap, dine şulary daşını rap yani gul hükmüne saklap, içine pul ýer, saklasın galanlar biz invalidleri, garrylary, ýaşlary özüne yani çağlary sereder. 2 san polis, 2 san MHM'yi bersen 100 adam dagy yani bular gorkudýar. Şonun üçin bu siyasat gurmalyň mekir bolan soň halky ukladyp ýoş-ýoşdan yani ýipiň nemesi bilen bokurdogyny gyryp bokurdogyny kesip ýürüdýär şu siyasat. Gurbanlar ýannaky. Hramow wady, Jadaňow bira öldü. Indi Hramow gidip Hramow derip Urfetden ýörüse biri geldi. Türkmenistan kontrol etmeli. Men keypini aýdamok, şular ho watan dönükler. Halk bular saýlamady, bular halka hiç wagt nadýerda salyp, ynanyp, östürüp, peýda getirip, halk ine bular baýadyp, eti halk şunun yani ýaşylygyň ýanyndan çykarman, Erdogan ýaly arkasyna durýaly bular nadýerda sam ýok, eden o. Şo Putin'i ýykylyp ýörler. Bütün ömürlerini. Niyaz fikirli indi bu ikisi ýykylýar. Putin'den medal alsa bular wara Allah'dan medal alanýaly. Maskaraçylyk. Dönüklüğünü görkezip şoňa guwanýarlar şular. Indi men şu zatlar size anyk düşündirjek bolum şu köpdeşimde. Bize jemgyýet gerek. Jemgyýet bolmasa biz şular aýranmyzy bilenem. Siz ösmeseňiz Türkmenistan öňe gitmez. Pikir edin. Şu zatlar. Hormatly watandaşlar, şunuň bilen men efirimi gutorýan birinji bilen sizin hemmeňize jan sağlyk, üstünlükler we maşgalaňyzda, saçaňyzda diňe adalatlyk höküm sürýärli arzu edýär. Sag bolun, indiki gepleşikler şekli.